Vaktiki bir adam namazını okuyan bolsa, mescide barayan bolsa, üçürdeki adın beriyen bolsa, etmeli iş ediyen bolsa, etmeliler işten çekilyen bolsa, kimin yanına gızalatı var? Ne milletin yanına gızalatı var? Ne devletin yanına gızalatı var? Ne dengduşunun yanına, ne oğlunun şoğunun yanına, hiçimin yanına gızalatı yok. Ahirette de şöyle adam baş yok koruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly mümin doglar, Ustady muhterem El-Hac Abdurrahman Ahundi Tegnitanyň dindarlygyň ähmiýeti we mu'min adam üçin dindar bolmagyň öwüne geçýän 3 manygy beýan etmegine aýdan gurulmaryny 90-njy şumarada 43 dagyga we 19 saniýany muddatyna dikkatiňize ýödürlýär. Bu urun 1372-nji hijri şemsi ýylynyň Şähriwer aýynyň 11-nji güni Köçek Peleň owasyna bir dini üşmeleňine ýerine ýetirildi. Dinleýin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد حرمة العزيز Müslüman doğullar bizim eýämiz bizi ýokdan bar eden Hudaýymyz bizim üstümize bir kitabı indirdi Kur'an-ı Mecid adyna. Şol Kur'an-ı Mecidde bizlerge şeýle tapşyrygy berýär. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve zekkir inne'z-zikra tenfa'ul mu'minin. Wagız ber adamlara peyda berer deyip aýdýar mümin adamlara. Inni şu wagız diýilen kelime, wagız diýilen ibaratyň manasyna gowut düşüneýliň. Wagız diýip näme aýdylýar? Biz elhamdülillah hemmemiz musulman. Haýsy bir adam her bir pert şuduran adamdan içinde şonu İslam'dan çıkartalar. Sen musulman diýäsiň diýseler şol adam beter kahar geler. Aňyr baş renjide bolar. Çün şu hal, şu ýagdaý delalet edýär. Biziň her gaýsymyz öz musulmanlygymyza iftihar edýär. Musulman bolunmaza begenýäs. Hiç gynanjymyz ýokdugy belli bolýar. Şun eger musulmançylygy ýigrenýän bolsak, bir adam bize kafir diýse, narahat bolmazdy oňa. Bir adam durup da bize kafir diýäse, bidin diýäse, ey la mezhep diýäse, ora ajygmyza gelýär ahy. Odam şu ýagdaý delalet edýär. Biziň galbymyzda iman ma? Biziň galbymyzda İslam söýürlük ba? Biziň ýüregimiz musulmançylyk gowy ýerligi belli bolýar. Biz onuň üçin biz musulmançylyk gowy ýan bolsak, biz musulman bolsak, geleýliň oýlanşaýlyň. Musulman diýeni, İslam diýeni näme? Musulman diýeni dinden peýrew edýän, bir dine muqtakyt bolan adama musulman diýilýär. Din kelime düşüneýliň.
din niyelleri Hudaýyň goýan kanuny, bir kanuny ilahi, tamamy beşerni Peýgamberiň ýanyna bolgan bir meramma, ki Hudaý tebarek we taala ol meramy öz peýgamberine indiripdi, gowşurupdy. Din tamamy beşerni şo peýgamberiň ýanyna bolan merama garşy sürýär. Şol peýgamberiň ýanyna bolan meramga, şo mesleke adamlar girse, dünýä hoşbahtlygyda şonna ba, ahiret bagtyda şonna ba. Bes iki dünýäde ýaxşy wagtly bolmaga çağıryan bir meram din niyelleri. Onun için Hudaý tebarek we taala destur berýär ähli ilimlara, siz adamları dine garşy çağırın, din manasyny düşündürün. Şol adamlara wagız din kelimeni düşündürmek olup peýda berer diýär Allah tebarek we taala. Biz wagyn düşünýän bolsak, gaw oýlanýan bolsak, fikir edýän bolsak, din niyelerini her kim düşünüp gelmeli. Hudaýyny düşünüp tanymaly. Her bir adam gawja akıl goýsa, gawja fikir goýsa, şidir agydasy bolmaly. Dünýäň ýüzündäki adamlaryň hemmesi dinden bidar bolsa da, din tenha özüme gerekdir. Hudaý bir öz Hudaý ýaly bolmaly. Peýgamber bir öz peýgamber ýaly bolmaly. Din tenha bir özüniňki ýaly bolmaly. Şonu her bir bende özüniň bendeligini esas etse, özü şunna bir sultay gaybiga ıtkady bab bolsa, mawrayt tabiattan başga şi nezama terbiyet berip durun, şu çarkı dünýäni aýlap durun, her bir zat ýokdan bar edip durun. Hudaý bir gudraty badygyny bilse, özü de şo gudratyň kabdasynydygyny bilenden soňra işi bolmaz halk bilen. Halk meselen dindar bolly ya bolmady, halk peýgamberi kabul etdi, kabul etmedi bolmaz. Dünýäň ýüzüniň adam hemmet kafir bolup aýlansa da, Hudaý bir öz Hudaýym, din bir öz dinim diýer durur. Hatta Hazreti Nuh aleyhisselam min ýaşap begadiri adamları dine garşy çağırýar. Tebliğ edýär. Onda da milleti ýola düşmeýär. Ahirde Hudaýa karap aýdýar: Rabbi inni da'awtu qawmi leylen ve nahara felem yezid dugai illa firara. Ey bar Hudaýa, men şu milleti gije günni dine garşy çağırdım. Gije günni şolara wagt berdim. Men beren wagtym şolara peýda beren zady bolmady. Men beren wagtym şolara netije bermedi. La tederhum deyyara. Yani şolardan bir çommal otadan zat koyma hemmetin kun peykunette avrat yoğut nabud etdip dua ediyem. Maksud indi Nuh aleyhisselam min yıllap tebliğ ediye, vağız veriye, il kabul etmeyenlerin özü denen zat yok. Yeni de öz sabit kadam, şu iyidesinne, şu akidesinne. Bes onun için şu aydıların gepleri siz tutmanınız bilenne, hiç gaysını kabul etmeyiniz bilenne, şunu Hudaý fedekkir dedi, vağız ber dedi. Veli sizi hidayete almak, sizi doğru yola getirmek, size musallat bolmak, bizim elimizde de, biz de sizi ýalyk bir beşer. Onun için aýtjak bolýanym düşünmek gerek. Düşünmeli. Hudaý tebarek we taala bir dinýen bir qala salypdyr. Her kim şo qala girse emin azaby diýer. Din qalasyna girjek bolun. Hudaý tanysaňyz, peýgamber tanysaňyz, ölüp ýamaşgadan dirilip
Hudaýyň huzuruna barjagyna ýan bolan adam hatmen Hudaýyň galasyna girmeli. Hudaý tebarek we taala insany yaratdy. Bir dünýäni meýdana azmaş edip yaratdy. İnsana da tamamı imkanatlar berdi. Akıl verdi. Esbab-ı zindagi tamamı muhayya etti, teyyar etti. Inni şun üçün düşmanlar var. Şu düşmanlarının evine kasıp kutulmanı bir kala salıp koydu. İnsan gerek şu düşmanlarının evinden kasılıp şol Hudaýyň salan kalasına girse necat tapýar. Farz edeyli, senin üçün devlet bir penage salsa, şoňa da gireňizden sonra hiç top, tank, gülle hiç de oňa düşmeýän bir zat bolsa, ýöne şoňa barýança sizin aýaňyzy 3 duşok bilen duşoklap koysa, şol düşmanla size gelýär hamledik gelýär. Şol 3 duşoky siz çözüp ayırsaňyz da düşmanyň ewinden gaçyp da siz gala girseňiz düşmandan nejat tapýaňyz. Emma şo duşoňyzy çözmeseňiz düşman üstüňize abanar gerer, sizi tutar da esir eder, helak eder, öldürer. Inni şol 3 duşok näme? Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın bir hadisinden belli oluyor. İnsan için 3 bend var. Bir bend, bendi bi ilmi. İkilenci bend, bendi bi amali. Üçüncü bend, bendi bi hulusi. Kaysi bir adam, şun her kaysi bilen duşoklansa helak bolýar. Şu duşoklaryny çözse necat tapýar. Şon Peygamber aleyhisselam aýdýar: "En-nasu kulluhum helka illa'l amilun. Vel-amilun kulluhum helka illa'l amilun bi ilmi. Vel-amilun kulluhum helka illa'l muhlisun. Vel-muhlisun ala hatarin azim." Yani dünyanın adamlarının hemmeci helakettedir diye. Meğer dinini bilyen adamlar helak olmaz deyiptir. Dini bilyen adamlar, alimler, olar da helaktedir. Meğer bilyen ilmine amal etseler helak olmazlar deyiptir. Bilyen ilmine amel ediyenler de hemmeci helaktedir. Meğer halisen lillah Huda için amel ediyenler helaktedir deyiptir. Huda için amel edip yürüyenlerin de olukon hatarı var deyiptir. O da kaygısı bular yalle. Biz inni şundan neyme çıktıyım? Şu hadisten dünyanın adamsının hemmeci helak bolacak, meğer alimler helak derliydi. Alim diyeni kim? Şeriatını bilyen, yöne savat evreneni bilen, hat okanı bilen, ona alim değil mi? O bir hunermend. Sen Parsi keplep, Pars dil bilenin, Os dili bilenin, İngilizini bilenin, hemme dilleri bil, hemme hatları okuy. Şeriatın yanına, Hudaýyň yanına alim del. Ve men yu'tel hikmet fakat utiye hayran kesira. Kur'an-ı Kerim aýdýar, haýsy bir adama hikmet berilse kan peýda berilli. Hikmet diýeni ilmi nafi. Ilmi nafi diýeni ilmi şeriat. Sen doktor bol, profesör bol. Etmeli, öz ilmi hal, özüňe mälabit de bolgan. Etikatlaryny, usuly dinini, furu dinini bilmesen sen nadan bir ilimsen. Biz insan deslap necat tapacak bolsa näme iş etmeli bolly? Şeriatını bilmeli. İnsan näme wezife goýupdyr Hudaý saňa? Şo Hudaýyň goýan wezifesini bilýän bolsaň,
sen alim, yokum cahil. Ol savot ona necat vermeye. Belki aytam onu helak ediye. Ne hille helak ediye? Olur şu savodu bilen, kitap okuymanı biliye. Ol şol aleti bilen, bar yanlıda bir neçe kitaplar okuyarlar. Gayri dillen yazanlardı, yerli mezheplen yazanlardı. Dine muğruz olan adamların yazanlarını okuyarlar. Hali hizdeyn bar arkadaş olur okuyup, şuna düşünüyorlar. Fevri şolun kelamlar bilen renk alıyarlar. Kehenir, senin usulü dininden haberin yok, furuğu dininden haberin yok, öz dinin delaillerine yetikçiliğin yok. Barakada sen hizb-i muhalifin kitaplarını okuyarlar da gumrah oluyorlar. Odan barıp öz mezheplerinden intikad edip, öz mezheplerine ayıp cuhi edip, edip gören bir bedbaht oluyorlar. Bes inni, onların savatları nem molli, özüne ziyan olur deyip. İnsan gerek önce öz meslekine yetik olmalı. Öz usulü dinine, furuğu dinine, özünün delaillerini bilenden sonra, ondan sonra ayıp yok tahkik etsin. Her bir dağın sencedesinin delillerine yetik olsun. Hali hizdeyin barakada ayrı fırkaların kitaplarını okuyup gumrah olup gidiyorlar. İnha onların mesela savatları ilim olmani cehalet bolli. Olur gaytım gumrahlığa çekti. Onun için insanın necatına deslap ilim gerek. Şol ilim insanın necatına gerek bololsan, deslapki insanın saadeti ilimli olmak, şeriatını bilyen olmak. Şunku elhamdülillah şu ovada doğunuzdan 2 nefer zahmet çekti. Hudayın tevfik vermek bilen usulü din, furuğu dininden özüne gerek rahatlarını bilip de ulamaların ecazeti bilen peygamber tacını koyup geldi innisinin aranıda. Bili kuşoğlu, olu çermekli, amada sizin erkeklerinize, hatırlarınıza, ullarınıza, kişilerinize tamamen hemme efratlarınıza usulü dini öğrenecek bolsanız, furuğu dini öğrenecek bolsanız, Kur'an'ı öğrenecek bolsanız, eylama amadegi edip dururlar. Onun için sizin için bir beyik saadettir ki, şüzere bir doğunuz iyilen güllen ayrılıp, tamami zindegisini taşlap, ömrünün yarısını zahmet çektiler, fakat sizden çürüyor. Sizin oğullarınızdan çürüyor. Size necat vermeden çürüyor. Onun için sizin üstünüzde bilen minneti var. Şun dünyanın izinden gitmediler. Menafi şahsinin izinden gitmediler. Fakat Müslüman doğullarıma hidayet edeyin. Şolara bir necat vereyin deyip ulamalınız şücere bir ömür zahmet çekyerler. Aya sizden aylık kan tamamı, ya kullu kan tamamı, ya size şoңbırdadını tezmin edildi mi? Hiç tadı yok. Billahu fillah Huda için. Onun için öz ağrılarınızdaki ulamalarının kadrini bilin. Gerçi ulamalarınızın pozu yok da olsa, fakir de olsa, ya size bir edip durun işlerini minnet edip durmasa da, siz oylanıştan, akıllanın, fikirlenin, şu ulamalarının kadrini bilin. Onu bir naçiz hesap etmeyin. Dininizin kadrini bilyen olsanız, mezhebinizin kadrini bilyen olsanız, şeriatınızın kadrini bilyen olsanız, şu aralarınızda ulamalarınızı ihtiram edin. Yan kaydanım, ulamaya ihtiram etmeyiniz bilenine. Onunla da ulamalar Hudaydan alacak payını alırlar. Öz dinini bilip, öz dinine amil bolurlar. Veli, aslı kâri şeriat öğrenmek size gerek. Olur özüne gerekli hatlarını biliptirler. Onun için ayttım, deslapki insanın necatına ilim gerek, şeriatı bilyen olun. Şeriatı, ya şular ya terki dünya ollan gitten bir havdada yatıp öğrenin. Ya da onu başarmasanız da her bir edecek işinizde gelen
ulamalarınızdan sorudan durun. Ziraat ekçekte bolsaňyz soran, halal näme, haramy näme? Ticaret etjekde bolsaňyz soran, halal näme, haramy näme? Her bir iş etjek bolanyňyzda sorap, desturu ulama bilen etseňiz, şeriatyňyz bilen etdiňiz. Siz gelip de bir ulamaga wabeste bolanyňyz bilen, oňa özüňiz bende hazap edip, özüňizde bir kiçilik görmeň. Ulama çykarym eger. Ulama diýip ýörerler bir bolangu. Asly käri onuň aýdýan zady Kur'an, Peýgamberiň hadisi, Hudaýyň desturuny aýdýar ol. Biz onun üçin ulamadan bir zäf tapaňyzda bükülli şeriatyňyzdan bidar bolamaň. Ulama diýip ýörenizde ýanka aýtdym. Siz alim bolmasaňyz üç düşok bilen düşolup duňyz. Ol ulamaýy ki alim bolan bilen ilmini amal etmese, fakat bir düşogyny çözüpdir. Henüz iki düşogly oň. Yine düşman gelekede kaburdyp alam olany. İki düşok bilen daňyl adamda hiç tadı gidebilmeýär. Bäs ulama bolan bilen onda da nefs ba, onda da şeytan ma, onda da tereke görüllü ba. Hiç wagtda ol ulamaların zäfini nazara getirip de ulamalarını şahwat gözü bilen, ulamalarını intiqat gözü bilen gözlemeň. Ulamaları nefsin gözü bilen gözleseňiz, size ulamadan aňarda ýigrinji zat görünmez. Nefs desturu bilen gadawat etseňiz, ulamadan aňarda düşman görmersiňiz. Näme sebepli? Bizim vücudumuzda iki düşman mı? Birini nefs diýerler, birini şeytan diýerler. Nefs düşmanı dahili, şeytan düşmanı harici. Şeytan gelip daşardan vasvas edýär. Nefs gelip de içinden vasvas edýär. Şu iki vasvasa şunun fikirine alınıp da şunun desturu bilen gözleseňiz, nefsin gözü bilen, şeytanın gözü bilen gözleseňiz, ulamanyň aňarda tereki beşeri ýokdur. Näweşden? Ola bir deýilse namaz okuýdy. Namaz okumak nefsin giyin görýänadi. Ola size arada tut diýjek. Ağaç gezmek nefsin giyin görýänadi. Ola size 3 rekat ber, wajibatyňyz çykyň diýe. Nefsinde beter teşne zady maly dünýä. Şondan kemeltdiýsen, onun aňarda düşman görýänadi bolmaz. Bäs ulamalaryňyzy gözleýäňizde, ona gazawat edeňizde, nefsin üstü bilen, şeytanyň üstü bilen gadawat etmeň. Fakat aklyňyň üstü bilen gadawat ediň. Şu bende Huda gitti, zahmet çekti, 12 ýyllap, 15 ýyllap. Şu dünýä tijaretiň ýerinde gezmedi, ziraatyň ýerinde gezmedi, mamulaň ýerinde gezmedi, ya ahwal şahsyň ýerinde gezmedi. Fakat gitti daş ýassanny ömrüniň ýarsyny mäteletdi fakat dinden şüri. Ne şuna aylık berýär, ne gulluk berýär, ne şuň üçin bir zadyn tämin edýär, tezmin edýär. Fakat şu gitti öz harjy bilen öz okyp, şundan gelenine gelip de men ýa birlere Mufti Meçani Huda üçin biziň oglanlarymyzy okudup, bize wagys berip, bizi dine garşy dawet edip du diýip aklyňyz gözü bilen gözleseňiz, şu borum gazawat edersiňiz. Nefsin gözü bilen gözleseňiz de ahunyňyzdan aňarda ýigrinji zat ýokdur. Oýlanşykly bolun, fikirli bolun. Biz hemmemiz bir-birimize dogan. Mümin bolanyň hemmesi dogan nipdir. Biz dogan elleri bir-birine hemkar bolmaly, bir-birine hemaheng bolmaly, bir-birine gowy bermeli, bir-birine mehabbet etmeli. Bir wagt nefs, şeytan arlapda, araňyda bir tefrika salasa, bir dergiri ijat edasa, fevri ýene de gelin Kur'anyň aynasyna gelin. Şeriatyň aynasyna gelýän gözleň. İnsan öz zahirinde bir nuksan ma bolsa ayna barýa. Ayna baryn wagtynda görýär özüni. Görse sellesi kıyışık, murtu ösüpdir. İha özünün ayıbını barýa da aynadan özünü islah edýär. Bir insanın da manevi aynası şeriat gellen özüňizi Kur'ana deriňek görüň. Şeriata deriňek görüň. Şeriat kanun ilahi. Hudaýyň bize ýindiren zady.
O zaman şeriatın aynasında özünüz nädir, nireňiz kıyşık. Şeriata deriňeden görün. Emma bir neçe adamlar, bir neçe işler edýärler, ahun molla yamanlyk edýärsip edýärler. Ya bir deýle ahun mollan gurrun edip, ya şulardan bir zäf tapsalar onu ullanyp, inhalekem olary ýarstyrjak bolup. Bu zatlardan peýda ýokdur kardeşler. Ulamalar sizi düşman tutsa, özüne ziyan edýär. Siz de ulamalar düşman tutsaňyz, özüňe de ziyan edýäňiz. Biz onun üçin ýakynlaşyň. Siz bir kän ulamanyň, bir kän ahun mollanyň kadryny bilmeýäňiz kardeşler. Biz Türkmenistana gidip gördük. Şu taada baran wagtymyzda tamam adamlar gelip giýen ýarny ýatýan çak gelip döwregimi alyp oturýarlar. Gedekmedek sorag berip, ýaşuly men bir soragym ma? Onu aýdýan, o bir aýdýan men bir soragym ma? Bagyrlara bir pişba uftada bir zatlaryň özü ol kondag ýalyk olardy. Şolarda sorap, şunu ulama bolmandyr. Aralaryna hiç kim, hiç bir zat kalmandyr. Belli bir yerlerde bir ninçe mollalar, o da bir häki bir üzülmäni golaýlapdyrda. Şu merhele baran milletler bilýärler, baran wagtymyzda ýanyňdan aýrylmany, senden bagadyr zatlar sorap, ýazwalyp gidip. Emma siziň araňyzda oturup 24 saat oturan wagtymyzda bir adam çıkıp, men şicir falan zatda işgalim ma diýip bizden soramaýar. Hiç bir adam gelip de men usuly dinne şu zatda işgale düşýän sorag bermeýär. Ya furugy dinne işgale düşýän sorag bermeýär. Hiç bir zatda sowal bermeýäňiz. Şu sowal bermeýänligiňiz beter bir din bir ähmiýetliginden alamat bolýar. Ojura bolmaň. Dünýäni gowalamak haram däl. Dünýäde her kesbetmek haram däl. Ziraat etmeli, ticaret etmeli, muamele etmeli, kazanmalı. Veli şeriatın yolu bilen, dininizi bilin, halal yol bilen kesbedin, ondan sonra kazanı verin. Şeriatın yolu bilen kazanmakta bir hudut yok. Dünya kesbe haram değil. Veli şeriatına da ehmiyet verin. Dininizi bilin. Din niyelleri adaminin hem abrayıdır, hem namusudur, hem dili duyulluğudur. Kaydı bir adam 5 vakit namazını okuyan olsa, 3 rekatını berýän bolsa, mescide barýan bolsa, haram zatlardan, arakdan, zinadan, ogurlukdan, tiryekden, kumardan, şizere işlerden özünü saklayan bolsa, Hudaýyň etdiğin işini edip de kaç diýen işinden kaçýan bolsa, şol adamynyň begadri, hiyaly rahatdyr, hiçmin ýanyna zäfi ýokdur. Begadri ol bir aramışdadyr. Şol adam hem milletiň ýanyna bir muhteremdir, bawakardyr, ba izzetdir. Ol bir adamlar ki şeriatı defeleýän adamlar, namaz okuýmaýarlar, meçide gelmeýärler, 3 rekat bermeýärler, haram ýerler, nuzul ýerler, tiryek çekýärler, ya tiryek satýarlar, ya aýry türlere şeriatdan çykyp iş edýän adamlar, şolar hem öz wujdanyň ýanyna narahatdyr. Hem il arasynda da dili kuwtadyr, sözü gysgadyr, mudam ýaşadyp gedýändir. Hiç wagtda gelip bir muhtaramany mecliste gelip de gaýkaryp oturup bilýänler. Hop şu zat, şu sosluk, şu zäf, özüňiz de ihsas edýärsiňiz şunu. Her bir adam şeriata amyl bolandan soňra wejdanyň ýanyna hyýar rahatdyr. Onuň üçin din ýerler tamaman durmuşyna hikmet. Biz zenanalarymyz namaz okuýsa, zenanalarymız bahijap bolsa, mınna näme gelýär? İffet gelýär. Özüňde hem şu şeýle, kişiň namusyny özüň saklayan bolsaň, oglaň şoňa musallat bolsaň, din bilen bolýan bolsaň, hem iyiliň ýanyna diliň uzyn, hem öz wujdanyň ýanyna rahat, hem de Hudaýyň ýanyna derejeň bilen. Öz hyýalyňda rahatdyr.
Şidat şu diýigi hem adam özünde bardyr. Gaýsy bir adam yelesin bermäni jedel edip öz edip ýüren işlerine tagwiyet berjek bolup gürläp ýürendir. Weli öz ýüreginiň ýanyna bellidir. Yelesin bermejek bolan bilen öz wujdanyň ýanyna narahatly bardyr. Onun üçin din şudur bir zat beşeri iki dünýäde sarfat edýär. İki dünýäde baş ýokary edýär. İki dünýäde diluduýluk berýär. Vakti ki bir adam namazyny okuyan bolsa, mescide baryan bolsa, üçürde kadın beryan bolsa, etmeli iş edýän bolsa, etmeliler işten çekilýän bolsa, kimin ýanyna gyzalaty bar? Ne milletiň ýanyna gyzalaty bar, ne döwletiň ýanyna gyzalaty bar, ne deň duşunyň ýanyna, ne oglaň uşagynyň ýanyna, hiç kimin ýanyna gyzalaty ýok. Ahiretde de şol adam baş ýokary. Onun üçin insan özüni rahat etjek bolsa, özüne hurriyet başlayacak bolsa, gelmeli din bilen bolmaly. Inna etjek bolýan adam 3 bend badidik. Şor bir bendişi bendi bir ilmi. Yani şeriatı bilmesizlikten çıkın. Şeriatı bilen bir ilmi düşoğa ayırın. Gelin şeriat bilýän bolun. Hop, şeriatı bilýän bolsaňyz, halal haram bilýän bolsaňyz, egriňi dogryny saýgarýan bolsaňyz, size diýerler alim. Alim bolanyňyzdan soňra inni bir düşoňyz we bir amali. Şol bilip de şoňa amel etmeseň, ýene aýaň düşokly. Amel edin, şol düşoň birini çözün. Hop, namazyny okuýun, mescidine gelin, üçürde kady berin, urwarlyňyz çalyň, fitraňyz berin, garnaşda oğluňyza baryp gelşin. Arakdan, şerapdan, zinadan, ogurlukdan, töhmetden, gıybatdan, merdumazaridan, ecatany ınjytmadan, bu zatlardan özüňiz saklan. Inha şeýtseňiz ikilenji düşoňyz çödülli. Bir ilmi bendi bir ilmiden ayrıldyňyz, bendi bir amaliden ayrıldyňyz. Ýöne bir bend gally. O bendde bendi bir hulusi. Şu bir işler edeňizde halisen lillah etmeli. Kur'an-ı Kerim aýdýar muhlisine lehu'd-din. Her bir iş edeňizde halis Hudaý üçin edin. İl arasynda dilim uzun bolsun, abraýly bolaýyn diýip bir iş etmeň. Din destur edýär, Hudaý buyrug edýär diýip edin. Namaz okuýun, Hudaýyň desturu jähetli. Aqimus salata li zikri. Hudaý destur edýär, meni ýada salmak jähetli namaz okuýun. Falan adama namaz okuýar diýdirjek bolup okuýmaň. Takwa diýdirjek bolup okuýmaň. Falan adam muttaqiymiş, 3 rekat berýärmiş diýdirjek bolup bermeň. Falan adam takwamış diýdirjek bolup mescide gelmeň. Her bir iş edeňizde Hudaý üçin edin. Ve men yerju liqa'a rabbih felyamal amalan saliha. Gaýsy bir adam Hudaýy özünden razı etjek bolup Hudaýa sataşjak bolsa, edýän amalyny Hudaý üçin etsin. Ve la yüşrik bi ibadet rabbih ahada. Hudaýyň ibadetyne hiç kimi şerik getirmesin diýip. Eger namaz okuýmasam, il içinde ýigrenji bolar diýip okuýsaň, bes il şirk getirdiň. Eger hayır ihsan edeňizde şu millet bana sahih diýsin diýip etseň, onna il şirk getirdiň. Hudaýa. Ol Hudaý üçin edilmeli ilen şületdiň. Ya haca giden wagtynda il hajaga diýsin diýip haja gitseň, ya hem şunu her bir işleri hayrat bolan işler edeňizde şonda bir menafe şahsi nazara alıp, ya bir garazy dünýewi nazara alıp da şo işe enjam berseňiz Hudaý üçin bolmady. Maňa diýerler
bendi bir hulusi. Odalana şeriatı bilmek gerek, bilmek kıyın iş. Billim işim tamam oldum kadimellel. Şöl bilenine amel etmek gerek. Amel ettim işim tamam olmalım kadimellel. Amel eden de Huda için amel etmek gerek. Muhlis gerek. Vel muhlisun ala hatarın azim. Muhlislarda ulukon hatarda diptir. Onun için hiçbir zatta kaygısız bulur yalıktadır. Her kim ağlamalı öz gününe ağlamalı. Ya ümmete Muhammedin lev ta'lemûne mâ ağlemû lebekeytum kethîren ve ledahiktum kalîlâ. Ey Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti, siz men bilýän mi bilsediniz, kän ağlardınız, azıcık gülürdünüz deyipdir. Men bilýän siz ahirde näjere ýagdaýa sataşjak. Men bilýän siz kabırda näjere ýagdaýa sataşjak. Men bilýän Arasat meýdanyny näjere ýagdaýa sataşjak. Men bilýän Sırat meýdanyny näjere ýagdaýa sataşjak. Bes Peygamber Aleyhisselam tamamy aýandalary görenseň, müşahede edenseň, bizim günmide de öde ağlak geçipdir. Va ummata deyip Peygamber Aleyhisselam dünya gelenine de va ummata deyip ağlak gelipdir. Gelip yören wagtynda da va ummata deyip ağlak geçipdir. Öljek bolan wagtynda da doda kıymylla ýamış. Sahabalar barıp ulağını doğduğunu koyan wagtynda va ummata deyip diýämiş. Hatta Peygamber Aleyhisselam'ın wagtyndaky vahşi, cahil, nadanlar Peygamberi düşman tutup daşlaptırlar Taif diyen kavmda. Şonu Peygamber Aleyhisselam kaçıp o da tentek oğullarına daş verip daşladarlarına Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek baldırlarına, yuluklarına şol daşları degip hamları serpilip sünkleri görünüptir. Peygamber Aleyhisselam sengsirep yıkılarmış. Yine de huşa gelinne kalıp kaçanına yine de uğrap daşlarlarmış. Şonda da Hazreti Cibril gelip aydıptır. Ey Muhammed sen dua et. Tamam 7 kat asmanı bulun üstünden indirip kun fe yekun edip balara avra deyinyen vaktında Peygamber Aleyhissalatu vesselam Allahümme gfir li kavmi fe innehum la ya'lemun. Ey bar Hudaya menin bu kavme özün rahmet. Bular nadan düşünmeyen adamlardır. Sen bulara göre bolma diptir Peygamber. Görün Peygamberin utufetini, mehribançılığını, dilsuğulluğunu. Ey aziz ulamalar, ahun mollalar, bir ilata göre bolman. Bir ilatlar düşünmeye deyip de siz bulara adavet tutman. Bular her ne kadar kaçtalarda siz buları kovun. Bular sizden nefret etse de siz nefret etmen. Bulara dilsuğu edin, mehriban olun. Buları çağırın, gayvanı da bular için dua edin. Men ulama cemaattan haişte diyen şu muğiyette öyde yatmalı vakti değil. Tamamen tebliğat bilen olmalı, talimat bilen olmalı, Müslüman doğullarını hidayete çağırmalı. Çon bizim ilatımızda bir meslik ba, bizim ilatımızda bir bolçuluk ba, şol bolçuluk, şol refa, şol asayiş, ilatın gözlerini kör edip, uloklarını ker edip, hikmetten, eşitmekten, ulamalara Allah'a vaat vermekten kayra oturduptur. Belki ilat bir değil ulamasının izinden. Her ova var öz ulamasını yamallamak, öz ahununu tevhin etmek. Hop demeyen ahun molla olanın hemmecigi pakide periştedir deyip aylamak. Velisiz qavlarını görelle edin. Hiç zafini eve tutman. Fakat bir zafi derekli onun minlerce ediyen, camiga ediyen hizmetini görebilmezlik etmen onu. Şonu görün. Sizin ulamalarınız
Şu hatta elhamdülillah sizin ağrılarınızı havuza salan, oğullarınızı afun eden, size şu hat dini merasimini size yetiren elhamdülillah ulemalarımız. Şu hatta talaş edip dururlar. Hiç günü sizden intidarı tevakkası yok. Muhtemel cani, Huda için kucak açıp, siz giyecek gelseniz de okutacak, günlüğü gelseniz de okutacak, hücreler salıp, mescitler salıp, hem işi dünya menafazını tatil edip, fakat sizin intidarınızda, sizin oğullarınızda pavent bolup otuyorlar. Onun için oğullarınızı elten vaktınızda da, fakat oğullarının elinden tutup da, bir gününe eldip tevil vereniz bilen, tamam olum kadimelle. Ol eltiyan oğullarınız, heniz oğlan, oğların nefsi islanak, oğlar dinin, ilmin, menafasını bilenak, ol havuzlarda bolan vaktında, biz bir değil onun için serkeşi edip dur, onu otada nesihat verip, talim verip, oğları evut borip, oğları envağa aksam yolları bilen biz, oğları beyle irşad ediyerdi. 9 aylap yılın içinde biz zahmet çekip, doğru sadaka gitmeni, doğru toya gitmeni, doğru yasıva parmaklığı yetişmeni, fakat şu oğullardan şurayı, şu işleri biz edip oturuyoruz. Vakti ki, olur 3 ay tatil olup da, yamaşadın oğulları sizin elinize veren vaktimizde, siz olabilen ona bir tefavut bolyanız, o cüre etmeyin kardeşler. Şöyle evlatlara, şuna zahmette hem enatalar hem ustadlar şoların şu ikisinin de faaliyet bilen şol terbiyet tapmalı. Bir hücrede terbiyet verilmenin faydası yok. Siz öyle bir tefavut bolsanız. Ta ahun olyança, hatta ahun olandan sonra da yeni de sizin mübarizana ihtiyacı var. Ahun olandan sonra gevni mesela ahulluğunu taşlap sevdanın izinden, dükkanın izinden gidecek. Şu da yeni atalar beytmesen, şunun öyünü temin etmeli, şunun mesela rudigarını temin etmeli, tamam imkanat biz özümüz bereyli demeli, hiçbir minneti de yok, vacibatınız çıkarıp şunu verdiniz, şunun hem imkanat temin olacak. Şolar olman taşlap da gidecek ya, sevdanın izinden, dünyanın izinden. Biz şu dağıtlarda hemkarlık etmeli. Ulemalar size dilsuğud olmalı. Siz de ulemaların kadrini bilmeli. Birbirimize yakınlaşmalı. Biz sizi yigirensek, siz de bizi yigirensek, bir amili bedbaktidir. Huda eylemesin, bana akıbeti kovluğa çekmez. Din aradan ayrılmaklara sebep olur. Din aradan ayrılandan sonra ne bizde dünya kalır, ne bizde avrey kalır, ne bizde haysiyet kalır, ne şeref kalır. Keşferhay Urufa'dan din ayrılıptır. Din ayrılandan sonra neme şeref var orada, neme insaniyet var. Erkekleri it bilen hembester olup, hatırlarda köpekler bilen hembester olup gezip böyle. Şola adamlarda şeref var mı, izzet var mı, bir ihtiramı insani var mı? Hiç zat yok. Bir de şolar yağlık bir namus ellen giden, haysiyet ellen giden, şerefe ellen veren millet bulur, dinin ağlaştık. Onun için gayret edin aziz cemaatler, Huday Tebarek ve Teala hemmemize tevfik-i hidayet verip, hemmemizden bendi bi ilmini, bendi bi amalini, bendi bi hulusini ayırıp da hemmemizi muhlisine lehuddin olan efratlardan aylandırsın. Allahümme ecel tevfik rafikana ve sıratel mustakimna. Allahümme evsilna ila maqasina. Merahmetuke ya rahman rahim.